Adamlar durmuşyny dowam etdirmek üçin uçurdup köp tagalla edýärler. Alipam, bu harfy dünýälik bolýarmyka? Bu harfy dünýälik däller. Yaradylan zatlar Allah'ın gözel hatlaryny şöhretlendirmek üçin hyjy bilen hereket edýärler. Olar ýokka bar bolmagyň, uç gurakly älemde bolmagyň saatlaryny duýmak üçin şey diýärler. Adamlar näme? Adamlar har turýar. Ýöne köplenç dünýä maly üçin barlar ödüm kuwurtyn diýip har turýarlar. Adamlar näme üçin beýdýärler ka? Her bir adamda baqy ýaşamak arzuwy bolýar. Pani hem soň görnüp duran zatlar ony biňçilik edýär. Şoň üçin ol har turup zadynyň köp bolmagyny arzu edýär. Baqy älemde işli bolmadyk her keli gadanç adam adyrýar. Ol öz üçinem, töwere üçinem diýany bolýar, şeýle dämi? Dünýä malydyr. Wezipe ýa zatlar baqiýatyň ýoluna basgançaklar hökmünde bolmalylar. Emma adam baqiýaty ýatdan çykaryp hakykatyň üstüne harfy dünýälik bilen hüjüm edýär. Aslynda bolsa mal, mülkem adamyň ulagy bolup onu baqiýata gitmeliler. Beýle bolsa harfy dünýälik bilen gazanlan baýlyk adamyň dependen garaýan diýdim dogry görülýär. Awwa, gözleri kör edýär. Gulaklary gapýan, aýaklary hayır işden alyp galýan diýdim dor hojaýyna urulýar. Dur. Ececan. Gel kavrak oğlum. Ece. Yumuşla. Ayhan. Men yanında. Var yeşime canım. Almak devam etsinler. Bu hakikaten almak edil vakti. Aytmak yatsan çıkarayım bolýarmy? Bolya. Bir de kayış edýär. Bu ýagdaýda ýetirken var. Men aýdanlama ýadyndan çıkarayım. Lukman bilenem gurulaş. Men batmyrak çıkartdylar. Ece. Bolya. Lukman aýdar. Arkyn bol. Berde köp wagt ýitiresim geleno. Men tiýdirek işime gaýdyp barmaly. Diret Ayhan, aýtjak diýip ýadyndan çıkaraymagyň. Aýgülüm haritleň sanawyny alsyn bolýarmy? Bolya, beti daýdaýyn. Aýdar nidime? Ececan. Ece. Bir zat aýtjaktym Ece. Adamlar harfy dünýälik diýip durmuşy görnäýeli kynlaşdyrýarlar. Diňe kynlaşdyrmakmy? Ömür boýu çapraz durmuşly ýaşaýarlar. Beýle jan çekmek nämedir kar diýip sorasaň, çağılanmadyň özümiziň ilmidämi bolýan arkaň ýaşamamyz üçin diýerler. Indi ýalňyşýan ýerlerim şu dämi? Olaryň ala diýen zatlary atlyna en köp ýitirýän zatlar dämi? Harfy dünýä adam diňe nefsiniň sesini eşitýär. Hem de müdama şoňsuzlygyny berja etmäge çalşar. Hatda jan jiger baglatynyň hem sesini eşitmeýär. Başga da eşitmeýän, görmeýän bir topar zady bardyr. Ol ilki bilen özüni görmeli. Bu da ýalňyşlygynyň düýp ödeni niýmekdir. Ececan, men dinläýdi. Ececan, näme üçin men dinläň oga? Ececan dinläýdi, men ýeke jerek dinläýdi. Ececan. Salam beýda. Ejeňe bir zat aýtjakmydyň? Men neme? Hawa ýöne. Maňa aýdyp bilerdiň. Men Lukman Salih. Men ejem biçak gowurýan. Ýöne o men gowurany. Lukman daý. Hey, ejelerim çağlaryny gowurmadmy? Ejem men gowurany. Gowurýan bolsa men bilen gyzyklanardy. Oň bilenmi tendiňe işi? Ol seni gowurýa. İşi gow bolup köp pul gadansa, sana has gowser ederni öýdýär. Maňa başga zat gerek däl. Maňa diňe ejem gerek. Indi men çygyýmem bolar. Ejem oňa bir seretsinne. Yer bolýar. Beýda sen diýeniň bolsun. Bir jadi işleyen ayarın çağat dämi? Hawa şo Lukman. Ol ayal çağa doğurup ýatyr kada birje kağıtlarynyň urrugyna diýär. İşi halis aklyny alyp duruyor diýen. Şeýle ayallar näme üçin çağa dogurýanyny mene düşünüp bilýän nälerin. Çağa tagdynja gerek mesele ýok dämi? Hiç il mesele ýok. Çağa ören tagdym. Ýagşy, ejerni eltip beräýin. Bolýar. Hawa ondan başlyk men täze müşterilerime hakda näme diýdi? Şu wagt goýsana şo zatlary. Bolýar aýda aýsana. Bolýar da onu. Hülya hanym basmyrak gelse täze müşteriler şoňa berjekdim diýdi. Uzak wagtlaram ruhsat almaz zahirnä diýdi onuň. Menem bu da wagtlyk ruhsat almakçy dälim. Şu hepde geçse indi kepden başyna hökman ýeşe başlajak. Bu ne hil gurrun bolly? Hey şeýdip bolarmy? Çağan kim emdirsin? Vay! Anha bäbeňiz. Goýça bala.
Hülya hanım, Lukman yoldaşlarımız çağağanı gerekli barlıqlardan geçirdiler. Çağağanı öğren tağdın eken tuvalimi. Kutlayan yaşı deyin bolsun. Men haçan işe başlap bilerken. Oy. Mu häderden ala dediýende hatına seredin. Bäweg maňa ber hani. Görýän welin beyza ýaly bıçak aldan meni lortmal bolsa goý diýen. Häderden maňa öwrenşi berdin balajygym. Sen yer bir hepde epesiz olarlı geregene. Owul öldü tuvelimi. Allah bagtyna açyk etsinne. Sen yer diýmek näme diýmegene? Ne bileyin gıydım. Kulağı yakımladı öde. Canı yal edidik diýmek goý diýen. Gepläp öwrense ularlaryň saň maňa toğunçygym diýer geregene. Ayhan. Ertir sulon haytyny etemkem. Men ne bileyim. Hülya islerini giyiversene. Oy jigim canın aylanayın. Hülya sen ertirsinden hem işe başlajak bolýanmy? Ece, öňüm näçe gede gaýtdym. Men ertir hökman işe gidäýmeli. Onsuzam köp gallym. Gıydım, şeydi bäweg bir çegedegem emdirmen oňaýjakmy? Ece, ýene gaýtalamaly etmesene, süýdüm ýok, emdirip bilemok, näde deýin? Hı? Ýene tiýdirak bol, sen ýere beret, oňa bir zata bolly, ýeredim ýüzü birden gömek bolly. Ece, Lokman, çağa näme bolupdyr? Aýtsaňyzdan, bir sagatdan bäri şo barlap durşuňyz. Neme? Çağağıdan kızgını kalıptır. Häzir men kızgına karşı derman ýazyp berem. Ertireçeli tut ýaly olar. Hudaýa şükür ey. Başga bir zat bolondur öýdüp gaty gorkdum. Belki hatçynlyky bir zat bolandyr. Ähli barlyklary geçirdiňizmi? Men pikirimçe barlaba turup zat ýok. Ýöne kızgını kalıptır. Ine, şu dermany ullansaňyz gowy bolar. Lukman, bize kaçan oy berýäň, men ertir işe gitmeli. Ha elbette. Bir saatdan gidip bilersiňiz. Geçdik bolsun. Sağ olun. Sag bol. Hülya hanım. Men pikirimçe ertireçenli garaşlany gowy bolardy. Gerekli barlyqlar geçirilsin. Çağan ganyr peşegin barlasınlar. Ýene sizmi? Çağa Lukman gidiveriň diýdi, biz gitmeli. Onu soňam bu hasahany nähil ýere halis degnama diýdi. Yer bolýa. Ödüňiz bilen. Gel hanım balam. Yankı Lukman'ın adı talih mıdı nämemi? Bayın akıllı sıraýşyny. Gıydım, beýdime sene. O sen çağaňa gowsy bolsun ýere. Ýöne o biz hakda pikir eden o geneti. Oňa garsa hasahaladan çykman oňaýmaly. Hususy hasahanalyň bar ýagdaýyny tapsa köpürak pul almaň aladat ne diýerler. Ädikçe ädikdik möwrçek bolýarlar. Enesi, bäbek demalyny. Bäbek ýüregi duran bolmak mümkin. Tiýdirek de maşyn jamlary taýýarlaň. Elektrosarsyn enjamynyň gerek bolmagy makmal. Enjam operasiýa toguna getiriň. Encamlar dereu taýarlansyn.
Lukman, çağama näme bolupdyr? Hulya hanım. Yan bir yer geleňizde çağaňyzyň ýüregi urmasy surupdyr. Näme? Gaýrytma. Şu wagt ýüregi ýeni işläp başlady. Çağaňyz diýer Allah Hudaýa şükür. Hudaýa şükür edýän. Ýöne näme bolany anyk bilmek üçin barlygyň netijesine garaşmaly. Ertir degişli Lukman size habar berer. Siziň aýdyňyz edip bärden gitmeli elekenik. Näme üçin beýle boldyka? Ilkinji gedek gelemizde näme üçin anyklanmadyka? Ya beýleki Lukman anyklap bilmedimika? Käwat Lukmanlar käbir alamatlary durly düşünip bilýärler. Giýjaňyz rahat bolsun. Barjament men diňleseňizler. Ya ýön köýdek Lukman ýalňyşdyrmy? Geç ýagy. Oho, ýene siz geldiňizmi? Egilikmi? Seretle, bu ne el perwaytlyk? Sen men çağamen Ayhan, durjak Ayhan, bolýarmy? köşeş, Men seni köşeş, öldürýärmi? Ayhan. Eşdäňmi Ayhan, öldürýärmi? Ayhan. Öldürýärni. Ayhan. Alo Yeşim. Yeşim, men häzir hastahanada. Bugün işe barıp bilmerim. Janir ne taglady? Yeşim, men taňa soňjaň ederim. Bäbeň ýagdaý anyklanly. Siziň bilen gürleşmek gerek. Ýörüň. Hulya hanım. Çağaňyň ýagdaýyny mümkin bolýarça size düşünür ýaly edip aýtsak bolaýyn. Ýöne Janýarda gan keteliň bir görünüşi bar. Ýöne bu duňluk ýalyl başga hil ketel. Çağaňyň ganyny bar bolan bir möörjemi gödegine getirip görüň. Şol möörjem oň ýaşamak üçin gerek bolan ekli agdalaryny ýokuşupdyr. O nähili? Çağam ýarawsızmy? Gynansak da ýagdaý has ýerbedir. Çağı häzir enzamlary bagly ýagdaýda ýaşap biler. Ýöne başga çağlar ýaly öz başdak ýaşap bilmez. Siziň üçin aňsat bolmaz. Ýöne gynansak da şeýle. Emma enzama bagly ýagdaýda dursa ýaşar, şeýledämi? Hawa, ýöne hiç şeýle ötüş bolmaz. Oň ösmegi asla mümkin näme? Mümkin. Ýöne şol ähtimallyk 100.000-den birine bolýar. Şeýle-de bolsa ýaşamak mümkin näme onu? Hawa, ýöne oň ýaşamak ähtimallygy ören ujuýupdyr. Ýöne şeýle bolaýany da, ýagny çağa bardy gelli ýaşaýda da, aňynda hiç şeýle ötüş bolmaz. Ol hiç zat pikirlenibem bilmez, düşünibem, hatda gymyllabam bilmez. Gepiň ýetgäsi öl adamdan tapawdy bolmaz. Özüňizden düşünýärsiňiz. Beýle çağı maşgalatyna gaýgamdan başga hiç zat getirmez. Bize näme maslahat berýäňiz Lukman aga? Men pikirimçe, özüňiz üçinem, çağ üçinem iň gowsy enzamdan aýyrmalym haýdýar. Hemmemiz üçinem şeýtsek iň gowsy bolar. Galanam özüňiz çödüň. Lukman Ayper Aksun, baş Lukmanyň otoguna gelmeli. Lukman. Professoryň aýdan zatlaryny eşitdiňizmi? Hawa eşitdim. Kıyın mesele. Ýöne näme-de bolsa biz belli karara gelmeli. Urrun anfan perdendi. Siziň çağaňyz barada bar ýa. Oň özi hiç zat diýip bilmez. Beýderden ol ente gaty keçijek. Siz belli karara gelmäge taýinýanýagda. Hawa bu gaty kıyın. Ýöne biz bir karara geläýmeli. Çağaňyz size amanet berilen. Oň ömrüni elinden almaga siziň hakyňyz barmy? Şu barada pikir edip görüň. Belek banlar näil geňay?
Bire enzamdan ayrın diye. Doğrudanım yaşamağa on kuyubum yok. İnnem tenem gelip Profesör çağan yaşama mümkün diýmedi. Diňe çağan yaşamak ähtimallarynyň ujypsuzlygyny aýtdy. Çağa dirgala ýerine de maýyp ejid mätäç ýagdaýda boljagyny aýtdy. Maýyp ýa-da ejid boljakdygam ähtimallyk bilen bagly. Ýöne siz oň ömrü, yaşamaga hukuky hakda görüň edýäňiz. Onu çağan elinden almagyň hakyňyz bolmaz. sen näme Lukman näme? Näme üçin beýle zatlarlaryň kellemi dagır diýäň? Özüňiz bolsaňyz näme derdiňiz? Dirgalsa ömrü boýy kişiň kömegine mätäç bolup ýaşamaly boljak. Häzir enjamdan aýyrsak oň özi üçinem gowy bolar. Oň üçin gowy boljakmy, erwet boljakmy ony janyryň özi bilýär. Ýöne gaty görmäň. Siz şeýle çağa teretmegi kyn görýän bolaýma. O nähil urrun? O meň çağama. Men oň ejesi Yer golya jedeli bet edeliň. bolýar. Inni bolsa Lukman hökmünde bir zat aýdaýyn. O ýaşar. Edil siziň ýaly adam hökmünde. Ýaşatmagy başarýanlar ýaşamagyň lezzetine de düşünýändirler. Hülya. Hülya. Börüň iýmediňe? Başlyk men müşterilerimi başga adama berdimke. Yok, entek beren ok. Bakın bererli. Maňa garaşyp oturasy ýok. Sene men onu garaşdyryp oturma. Men näme etjegimi bilemok. Çağam enjama bagly ýatyr. Oň ýaşap ýaşamajagyny men çözmeli bolup durun. Men pikirimçe sen oň durmuşyň näle öz durmuşyň gözüňe tutup, şoňa görä-de karara gel. Ýaşata da çağan adata adam bolmajakdygyny özüň aýdýaňa. Ne şoň üçinem işiň taşlanyňa degýärmi näme bu zatlar? He? Şeýle kyn ýagdaý. Men näme etjegimi bilemok. Ay Hancan, ayrılışak bolup ýören sen nämidiň? Inno maýyp çağa bilen näde ayrılışak? Bettir diýdem. Maýyp diýäniň men öz çağam ol. Aýdýan zadyň öňüs ber. Ýeri bolýar da. Sen ýagdaýyňy da düşünýän. Ýöne men sen aladan edýän janym. Men näçe tiz bolsa, özüňem görgül çağaçyňam şolça adaçyr sekermi kedýän. Sen dogry aýdýaň diýdem. Beýişden bakymrak diýmek gerek. Barbyr hiç ýyl umyt ýok. Ene, Allah, ähli dilekler kabul edýämkä? Allah ähli dileglere jogap berýändir balam. Ýöne kabul etmek oň öz işi. O nähili? Teret gyzym. Näse Lukmandan käbir zatlar sorar. Meselem operasiýasyny soň suwçesy geler. Lukman bolsa oňa ýaxşylyk etmek üçin ýok bolmaz diýer. Dile kabul bolmaýar diýen zat ýokdur. Ýöne haçan kabul ediljegi belli däl. Menim dilek etdim. Näme diýip dilek etdiň? Jigim ölmesin diýip dilek etdim. Ýöne dilegim kabul olmasa, Gijra kabul edilse şeýle diýjek bolýarmy? oňa birden ol öläýse men näderkäme? Gyýdym, beýle umysyz bolma. Ol soňam aradan çykan çağalar goýun jennete gidýändir. Jennete gidýär? Elbetde. Jennetde her kimin eý görýäni perzenti bolar. Hatda en atasyna şepagatçy bolar. Doganlaryna da mi? Howa gyýdym doganlaryna da. Şoň üçinem iýdin üzmede dilek edip bergyýdym. Ahir nähili bolsa da Allahyň maňlaýmasa ýazany biziň üçin haýyrlydyr balam. Ene, ýörenni jigim görmäge deli, ýör, kakamyň ýanyna baraly. O bizi hastahana gider. Bolýarmy ene? Gyýdym, häzir kakan ýanyna gidip näme etjek? Onsuz da moň derdi ýetikdir balam. Bizem barp on biňçalyk etmelle. Men kakama bir zat aýtjakdym. Soň aýdarsyň balam. Hananna nahar wagtym boldy. Men satsagy ýatjak. Sen akyllyja bolla otur bolýarmy balajygym, he? Bolýar ene.
oturmun gyzym. Howene. Berekella gyzym. Yolla bir bela tatasmasa da ýaşydyr. Vay, bu pişeceğin kovacadığını. Pişecekten açıktın mı? Gyzym. Maňa ýoluň geçmäge kömek edermi? Garapda. Gözüme kyn düşýär. Kovadaýsın. Sen gözüň köçüde näme işleýän gyzym? Kakamın yanına var ya. Yönü bir tane alda saydım ödeye. Ön kakamın oğluna ödeyedim. Vay yine sütayı. Kakamın iş yerinin yanına gele ayıptırıp yaşa. Men de barcak yerini delip kaytay ne? Menem şu ýakyna ýaşaýar. Köp sag bol gyzym. Allah senden razy bolsun. İnşallah sen yardım förgid bolup geçerdi. Sağ olun dayıcan. Sag bol gyzym. Kakama toğunna mı? Owu otagyna. Bolýa eje. Bolýa, sen gaýgy etmeje. Beyza öýden çyk gaýdypdyr. Gynanmasana. Mun gynan ýazatyna Ferit. Häzir polisiýa habar berer, gaýgydyp oturmasana. Kaka. Beyza, gyýdym. Näme üçin öýden ýeke çyk gaýtdyň? Bir zat bolaýsa näçek? Sen yanına kayttım. Gyýdym. Canım gyýdym. Bizi biraz iki çak koy diýdim. Bolýa. Kaka. Sen näme üçin bizi gowaryň o? Beýdime gyýdym. Men sizi gowurýan ahyryn. Yöneci yem gowaryň oga. Onam gowurýan, Oň ady Janir kaka. Janerem gowurýan. Onu näme üçin oň ýaşamagyny filan o? Näme üçin islemäýin gyýdym? Yöne sen häzir jigim bilen ýejemin ýanyna dele. Gyýdym jigiň gaty näsa? Men näse bolan bolsam, menem gowurmezdiň. Şonda men şu ýaşyma diýip bilmezdim. Oňa näme üçin ulanmaga mümkinçilik beren o? Beýle bolsa menem ulalyp bilmezdim. He? Kaka. Bu zatlar sana ejeň aýtdymy? Yok. Gyýdym. Canım meniň. Men seni gowurýan. Menem sen gowurýan kaka. Onu jigimen gowur kaka bolýarmy? Onu taşlama. O da sen çağan ahry. Onam gowur kaka, haýş edýän. Haýş edýän, onam gowur aýda kakajan. Ayhan men taň garaşyp durna. Maňa garaşma diýdim. Mundan beýlek maňa garaşma. Kakam janan aýlanaýyn. Uf, men näme etsem käm. Salih Lukmanyň aýdanlary bir ýana, Burok Lukmanyň aýdanlary. Hawa, oň ýaşamaga haky bar. Oglumyň hakyny elinden almaga men hukugum barmy näme? Uf, bu nähili kyn. Ýaşasa nähili bolarka, özüne de bize de ýük bolar. Wah, oglum, gepläp bilýän bolsadym. Sen özüňem ýaşamak islemeýänligiňi aýdardyň. Hawa Hülya hanım. Belli bir karara geldiňizmi? Hawa, karara geldim.
Çünkü sizin aýdyşyňyz ýaly ýaşajak bolsa, özü üçinem biziň üçinem hiç ilbek video yok. Ýagny şeýle ýagdaýda onu enjamdan aýyrmak iň dogrusy bolarmy ka diýen. Ýaşy Hülya hanym. Belli karara gelen bolsaňyz meni gerekli işleri başlaa bereýin. Kararym şeýle. Size düşünýän. Gelen kararyňyz ören akylly başly we dogry karar. Bilmedim de. Enelik duýgusy. Oja pikir edip görüň. Şeýseňiz çağaňyz üçin has ýerlikli hemde makul iş etdiňiz bolar. Adamlar meni ýazgarmydymy? Siz adamlara kulak asmaň. Dezin çekýän özüňiz hemde çağaňyz bolar. Olar diňe tomoş eder. Onsoň men Lukman hökümini aýdýan. Men işim ýaşatmak, öldürmek däl. Hawa. Gowsum men gep gürrüňler öns bermän. Kellämi işledeýin. Karara geldim. İşe başlaýaberin, Bülent ağa. Barbyr oň diýri bollugy däl, öldü tegen boljak. Bolýa. Ey Huda, näme boldy ha? Ekli çağılar birlikde ağlap başladılar. Ece meni halat et. Ece meni halat et. Meni halat et. Ece onu halat et. Haýyş edýän halat et aýda. Jigim halat et Ece. Ece haýyş edýän jigim halat et. Belli karara geldiňmi? Owa geldim. Çağan enjamdan aýyrýarlar. Näme? Ule gowy pikirlendiňmi? Hülya hanım, en tek başlap bilmedim. İçeride bir nätarlyk güze çykdy. Ýöne arkyn boluň, biraz wagtdan siziň işiňizi bitirer. Bülent ağa, terediň jany ýaraglap başlady. Bülent ağa, terediň. Doğrudanam. Bülent ağa, terediň. Ananar ýaly dogurdanam ağlaya. Ececan. Hudaýa şükür. Ayhan, ananar ýalylar. Men bolsam tatlan enjamdan aýyrjaktym. Ol däwşin ekledi, ananar ýalylar. Ececan, jigim ýaşar şeýle dämi? He? Owa gydym ýaşar. Salih ağa, siz dogry aýdan ekeniňiz. Çağam meni hereket edýär. Menem gaty degendim. İnşallah hayırlısı bolsun. Owa. Ine geldi. Hülya hanym ynha bäweňizi getirdim. Birden näme saglaýsa hökman bize habar beriň. Oh Vah canım. Ayhan bu ne hili küçücük. Hawa. Bir daha bebek kabili küçücük değerli. Şöyle değil mi? Ýöne men pikirimçe bu beyzadanam oňatsa. Demalyana mengdanım. Ýok, demalýala. Demalya bolun. Tagdyn bebekler yerler. Men sizi aýdypdym. O ne hili? Siziň çağaňyz adat çağılar ýaly bolmaz. Ol başgaça. Ha o bilýän. Gynansak da adat çağılar ýaly ulalywam bilmez. Siziň çağaňyzyň ömrü 20-24 aýdan köp bolmaz. Muny bilýän teger şeýle dämi? Bilmesine bilýäsle bolun muny beýdip aýtmaňyz bir hilrak bolýar. Onu da çağan ýanyna. Bağışlarsyňyz. Men ýalňyş aýtdyryn. Ziyan ýok. Indi nämedir Ayhan? Lukman aýtyrak. Baş Lukmanyň batagına gelmeli.
Aydy şymyaly ähli barlarar geçirin, toň sereden bolýarmy? Bolýa. Bülent ağa, Oho, Hülya hanım, bäbegi näme üçin daşary çykardyňyz? hemmelere bäbeklerini çıkarýarlar. Oo, Hülya hanım, düşüneňiz okmy? Olan bäbekleri tagdyn, siziňki bolsa... Bağışlardyňyz. Aýdy beriň, siz diňleýän. Neme? Men çağam ýatýan söýdüm hemen o. Şonu aýtjakdym. Şeýle olaram öýdüpdim. O nähili? En zamda duran üçin şeýle bolýar. Inni gydylýardygyny operasiýa etmeli bolar. O nähili operasiýa çek bolýaňmy? Başga çare ýok. Çağa birdatlar iýmete bolmady. Häzir bolsa otoňyda barynda garaşy beriň. Şepaga diýýär. Dinleýän? Janyary derrew taýýar edin. Men ýene 10 minutdan gelýän. Hulya hanım, haýyş edýän otoňyda geçäýin. Ey Allah'ım, çağa men tek gaty kiçijek ahry nähili bolarka? Hülya hanım. Hı? Çağaňyzy emdirjek bolup gördüňizmi? Neme? Men emdirip bilemok. Beýdanam emdirip bilmändim. Onu soňam çağam häzir emip bilmez diýerler. Tiňen şip gördüňizmi? Çynymy aýtsam ýok. Tiňen şip görüň. Allah'ın rahmeti egtilmezdir. Her kimiň martgaly bardyr. Tiňen şip görüň. Hereketiňiz bilen doga etdiňiz bolar. Neme? Meni nese daýdalyňyz bär doga edýän. Gaty peýda diýe. Men pikirimçe yeni peýda etdiler. Iýeň ýanynda bar açyň. Şepaga diýýär. Şepaga diýýär. Eýway, Bülent ağa. Şepaga diýýär. Ol ýemýä. Janer ýemýä anan bilemo. Ananar ýaly. Anany bilemo. Ey Hudaý boljak zatda. Erterin haýyrly. Ýer bilen eýgilikmi? Ýeşim? Ya men düýşüňde da öwräýdiňmi? Mene däl ýöne başlyk görüp durýan. Saňa aýtjak zatlam bar. İçeri girdi. Ýok, özüň ele. Bilejek kofe içer. Bolýa, häzir şepaga duýasyna duýduraýyn baraýyr. Başlyk inni işe gelsin niýe? Alın. Şereketimiz düzümüne ýene de 6 tane şereket ally. Noş boldum. Häzir edil sen gözläp ýören purfadyň. Ählisiniň alyw satuw işini saňa berjekmiş. Nähili gowy şeýle dämi? Hawa gatowy. Gowsy bolsun naherne. Sen beýdip oturşuňa bolan okulýa. Mesele gataň sadahrin, alýan, satýan, ya iýem ýadyndan çykaraýdyňmy? Ýadymdan çykan ok ýöne çağam näderken diýip gaýgy edýän. Muň gaýgy edýän zatna teret. Eneke taparsaň da berersiň da şoňa. Bar bolanam şo. Beýdanam eneke tulotmadymy näme? Sen işdip duraýma eşitýänmi? Beýlik işgärlere näme bolarka? Saňa bir zada bolupdyr. Beýlik işgärlere näme bolanna näme? Her kimiň alany ödünümki. Özüňe de bir zat bolupdyr. Sen nämediň pul gödüň göredipdir diýen. O wagtlar hamiledim, şoňa çüýnem aýdypdym. Onsoňam o wagtlar häzirki ýaly mümkinçiligim ýokdy. Ýarş başlady, Jorajan. Senem wagt ýitirmän. Ýene barsaň gowa bolardy. Häzir almak wagty derre bolaly. Gitti, satuwlaň bar gutordy, hemme gutordy. Aňa allydymy häzir tatmaly. Men 50 miňe talýan. Ýok, göterim atmaly. Birjemi. Bahalar ören amatda ardanlaýar. Zadaş garaş. Dinleýän. Alma ýana galar. 50 miň dollar usuda diýany ýok. Özüm bilen. Aýdyşym ýaly bahymrak belli karara gelmeli. Bahalar dogdunum ören amatda. Nähili işläsiň edem? O diýenler. Sen azajyk şu taýda garaş, häzir men başlyga sen geleni habar bereýin. Ey Allah'ım, Hülya ben naňa dogry ýol berkip. Bu heley bäri gelipdir. Kim bilýär, indi kimiň işini elinden aljak bolýandyr. Çağı dogrsa da gelipdir, öýde oturup çağımda tereste bolmaýamka.
önüne tursa bolmayam ka. Towa. Az köpüre alalım. Haş ediyen. Yine gelip terden başlayacak bu ka. Yok la yol kärni attan çıkaranırlay. Öňüme bilýän zady ýokdy. ...64'ten 5 tansı geldi. Bolya özüm bir alasın ederin arkayın mol. 50 000 lot alyan. 50 000. Hoş geldiniz Hülya Hanım, ýagdaýlaryň näýdi? Bu zatları öňüme aýdýansyňyz. Ýöne men näme üçin eşitmedim-ki? Hülyany ırmak gaty kyn boldy. Ýöne ahyrdan razy etdim. 10 milyon aldım. Ey Allah, gen galaymaly, ýaňam şutay dedi. Hani yoga? Gidipdir. Hayırlı bolsun nem. Gynanma. Sağ olun. Bilin dağa. Yeni görüşür nesip bolsa. Gynanma nem. Aslında teň ýaly Lukman maňa gerekdi. Ne çekti? Käwat şeýle oňluk ýalňyşlarym işden çykarylmaga sebäp bolay ya. Gaty beýledi dälle. Entetdiňe wagtlaýynça çykarylan. Kärin gelinden almadylar ha. Dogry dämi nem? Janýerli meselede bu näkär çyçagym belli. Ene onsoň işim gaýdar. Yer bolýa. Hoş galyň. Bol ýani, sag ol. Hülya, sen gaty ýadapsyň. Öýe gidip biraz diýinjiň alay bolýarmy? Ayhan, senden bir haýyşym bar. Dinleýän aýdy ber. Erdinç Lukmany kadyýete şikaýet edipdi-ä. Gowa netip bolsa oňa çäre görürler. Eden ýalňyşlygynyň jezasyny çekmeli bolar. Eýýäm işinden çykarylypdyr. Şu ardamyda ýygyny alalla. O nämçi? Beýtek näil bolar? O başga çağlarda şeýitden etjek. Olen tek ýaş Lukman. Häzir on käri elinden almasa, geljekde belkem köp adama peýda etmegi mümkin. Bu gurrunga mene hayran galýan, Hülya. Sen ýaly nebsini bilýän aýal näde beýle zatlar aýdyp biler? Ayhan, pikir edip görsene. Ömrümiň ahyryna çenli şeýdip, harty dünýälykda ýaşan bolsam nähel bolardy? Ömrüm zaýa bolardy. Ýöne janýerim dadyma ýetişdi. O men özüme maşgalamam halat etdi. Kineden peýda ýok. On kine bilen baglanşyk ýok ahir. Biz näme dili bary bar Allaň diýen bolar. Gel beýtmäli. Oň ömrüni köýdirmäli. Ardany ýygyny alaly. Ýok Hülya. Adalet öz oruny tapar. Hülya Hanım ýagdaýlaryň neçe? Görüşüňiz ýaly keýpim kök. Erdinç Lukman hakdaky ardaňyzy ýygyny alan ekeniňiz. Hawa adamym şeýtdi. Men pikirimçe ören dogry edipdiňiz. Ýaş Lukmanyň ýoly açyldy. Munun 3 aýyň şeýle bolan bolsa beýle zatlar bolmazdy. Allah sizden razy bolsun. Bu zatlaryň men bilen näme baglanşygy bar? Belki özüňizden bilýän näsiňiz. Ýöne bu meselede siz maňa da adamyma da ul kömek etdiňiz. Indi ikimiz çağamyz üçin itlenlik taýýat etmäge taýýar. Onu yine biraz çydam edim. Näme üçin? Tiýdirek bolun. Çağamy halat edin. Ayhan. Näme boldy? Ayhan, näme boldy? Näme boldy Ayhan? Birden ýüregi durdy. He, näme? Operasiýa ediljek. Indi näme bolar? Operasiýa ediljek. Ýöne bilen daga taýýar bolun diýdi. Ayhan indi çağamyz ölermika ýa-da ýer galarmyka? Aýtsana Ayhan. Ey Allah. Ey Allah. Maňa kömek et. Hiç ýyl umyt ýok. Çağa ölü. Hülya.
Hani ödüme geldiğine bağlat gülüyalı olur. Bolano. Barda sinak gördük. Bolano. Bolmaly hökmen bir alacı bolmaly. Görýän erdens. Çağany halat edip bilmedik. Ey Allah'ım, özün kömek ede ver. Bilendaga taptım. Şuna mırtina kuraylim. Caner balam. Ulya koşu şimdi. Koş hoştana. Bilen dağa. Ne mollu he? Hülya hanım köşeşin. Çağamız değil mi? Hawa, çağanyň halat boldy. Ey Allah, sana müňde bir şükür edýän. Sağ olun bilen dağa. Köp sağ olun. Maňa däl. Oňa sag bolsun aýdyň. Tediň atylmanysyna ol adaty bolmadyk iş etdi. Sağ olun. Hökmannel, men öz borjum berja etdim. Geçti bolsun. Sağ olun. Hudaýa şükür. Saliha. Çağamız halas boldy. Bilýän. Özümem halas bolaýdym öýdýän. O nähili? Ýagny men ejirligi duydum. Öňmen çağamyň enjamdan aýrylmagyna, ýagny başga çaýdanmazda oň ölmegine razy bolupdym. Ýöne Allah onu maňa gaýdyp berdi. Ýaňjada men oň diri galjagyny bilýärdim. Ýöne adamymyň ölülligini aýtdy. Ýöne ol diýir galdy. Hawa, Hudaýa şükür diri galdy. Ýöne meňisligim bilen baglanyşyk gyldyligine düşündim. İki ýagdaýda da diýenmiň tersine boldy. Ýagny iki ýagdaýyň netijesem ters çykdy. Ýagny Allahyň iradatynyň öňünde hiç zatdygyma düşündim. Käbirler üçin bu nähili utançly şeýle dämi? Siz bolsa Allahyň öňündäki bu ejirligiň atlyetini menlik zynnanan halas bolmakdygyna düşündiňiz. Äkli düdü ýaly. Hawa. Siziň anançyňyz bolmadyk bolsa belki çağamyzy öýe getirip bilmedik. Talihaga bir zat soraýyn. Beydajan Talihagyň ýadatmada. Sonra ber Beydajan. Eger bilýän adam bolsa aýdaýyn. Allah janyam üçin Caner men ýaly yaratmadyk ha. O nähili sen ýaly? Yani men ýaly sagdyn diýjek boldum. Men elim aýagym sag, ýörep bilýän, geplep bilýän. Gaýdym, bu zatlar sen nerden kelläňe geldi? Näme üçin Salihagyn kellesine agyrlýan? Diýany ýok Aýhana. Beydajan. Eger ýaşaýyşdyň bu dünýäden ibarat bolup, çekilýän kynçylyklaryň gaýtargady bolmasady, maýyp bolmak uly azap bolardy. Ýöne azajyk aňyrakda cennet bar. Çekilýän kynçylyklaryň gaýtargadyna ullagan syýlyk serpaý bar. Çegiň üçin şeýle pikir et. Mamam aýtdy, jennetde asla kynçylyk ýokmuş. Hawa. Onu soňam şeýle düşünmeli. Eger durmuş syna bolsa, bize nisip etmedik her bir nygmat, şo synagda bize berilmedik kyn soragydyr. On hasaby sorulanyk. Ýöne gaýtargasyna esselap cennet nygmatlary berilýär. Gaýdym, jogabyň eşden bolsaň Salihagany mundan artyk ýadatmaly bolýarmy? Sag bolun Taliha. Sen hem sag bol kiçik kanym. Öýüňde hoş geldiň jigim. Beyza. Barynny öýde toňa gidip oýna. Hany bar? Bolýa kakajan. Şonda da çağamyzyň öljegini bilmek. Üstütini öljek wagtyny anyk bilmegimiz bize gaty agyr degýär. Oň ömrü bary ýok 24 aý bolmaly. 8 aý eýýäm geçdi. Janýerdiňe 2 ýyl bilen bilen bolar. Bu ören gytpa wagt ahry. Bak yedi tarap baryan bu dünýädäki ömrüň näçe ýyl bolany möhüm däl.
Bir asır ýaşap pistat öwrenmeýänler emma. Az wagtda bahtiyarlygy gowuşýanlar emma. Ece, mektepde yılın ahırına geçirilecek davarada çıkış etmek için okuvçu taliyeler men hayatına katlaşayın. Tiyatra mı ya folklora? Haytını istedin, şoňa gatnaşay gyýdym. Hayatına katlaşam bilemok. Onu ikisini de gatnaşay. Bolmaýarmy? Bilemok, bolmayan olaymasa? Bolumdan sorak göreyim. Mhm. Ortaňam hikaye yazmakda da yarış geçirilecek. Men oňa da gatnaşmaly. Men molum bilen gurlaşaryn. Eger derslerden ýyda galmajak bolsaň gatnaşaýarsyň. Derslerimden ýyda galman. Ýöne her gün erkekden aşama-aşany mektepde bolmaly boljak. Hatta dinç günem. Bolaýarsyň gaýdym. Onda Janyeriň ýanyna bolup bilmene. Janyeriň ýanyna men bara gaýdym. Sen boş günlüň terede ýersiň de. Tomuska dinç alsa seni birden Janyer. Gaýdym sen häzir o zatnyň pikirini etme. Inşallah Janyer hemişe biziň ýanymyzda bolar. İnşallah. Hanım size näme boldy? Men paxta tüjü padşahynyň ýurduna gidesem gelýär. Men o ýerini bilýän hanım. Isleseňiz size gideýin. Ýörüň men bilen. Onda derewjik gidelim. Bolýa. Ýörüň onda. Çağa näme bir ýere getirdilerken? Şonu aýtdylar, tomoşaçylar bir rahat etmege näme hak bar? Bir gün mektepden öýe gelýärken ýolda mugallimmy gördüm. O küçücük çağa kömek edip duran ekeni. Bir gün Ejem bilen kakam bazara çykypdyrlar. Bazarda bir garry jamaman paltosynyň deşikdigini hem de o deşikden bir topar pulun ýeken ýere gaçyp barýany görüpdirler. Bir gün sinpymyza bir ýollaşymyz geldi. O ýollaşymyz ören oňa adamdy. Ýöne garypdy. Adam gelip bolmasa tutup bilmez, gözü bolmasa görüp bilmez, ayağı bolmasa ýürep bilmez diýip pikir edýärdim. Onsaň men çygyym boldy. Ada Janyer, o gepläbem, ýöräbem, hatda gülübem bilen okdy. Ilki başda Ejem, kakam, mamam dagymyz ören gynandyk. Bize gaýgyly günler garaşýandyr öýdüp gorkdyk. Ejem dama işli. Kakam giýjän bir wagtynda çeni işlemeli bolýardy. Men okuýy gözüm gatnaýardym. Janyer doglansaň hastahanaň dälirlerini hemmemiz bile bolduk. O ýerde Saliha bilen gawatlaşdyk. O bize gowy maslahatlary berdi. Ejemiň ilkinji gezek aglanyny gördüm. Kakama men başgaça uçakladyk hastahanada. Bir gün Salihagadan Janyer näme üçin şeýle boldy diýip soradym. Bir saatlara aýtdy. Onsaň gelje üçin gowy bolar diýdi. Menin üçin gowy düşünýän. Janyer maşgalamyzyň gözü boldy. Şeýdi biri-birimizi gördük. Janyer biziň ayagymyz boldy. Biri-birimize tarap ylgadyk, söýgü bilen uçaklaşdyk. Janyer biziň ýylgyrşymyz boldy. Oň saýetine geçem.
kakam hem de bir-birimize gülüp bakmaya başladık. Onsoň Allah'ın onu biziň ışgymyz edip yaradanna düşündim. Emma o häzir ören näse belki biziň bilen hoşlaşmagy mümkin. Ýöne aramyzda küsügi baky dowam eder. Gynanma ejejan. Eger ol gidäýse-de bize jennetde garaşar. Hey. Bilen daha gaty gitse 2 ýyl ýaşar diýipdi. Öňümizde hepde oglumuz 2,5 ýaşaýar, Hülya. Allah onu bize bağışladı. Ayhan, sen gadanjyň, men üýşüren pulum, gozgunmaýan ýaýlagymyz, ýaşamaýan köýümüz, alyp goýan ýerimiz, nähili köp pulumuz bar. Habaryň barmy? Häzir bu zatlar nereden kelläň geldi? Hawa bir neme gadan ýady gagara. Hudaýa şükür, senin wagtyny köp pul gadan ýadyňa. Şuňky beýdan aýdan zatlaryny ýatdan çykarmaly Ayhan. O näýli? Has köp iş edeli. Janer üçin ýa-da janer ýallar üçin. Munça mümkinçiligimiz, bize kömek etjek şunça tanışymyz barka. Hülya, sen näme diýjek bolýan? Mundan beter näme dep bilersiň? Bahat näçerak bolarka? Entek belli däl. Batymrak bolsa gowy bolardy. Biz bu ýer başga ýere çalşmakçy bolýas. Hanım, ýöne munna hiç ýere utup bilmersiňiz. Soň aýtmat diýmä. Biraz wagt jaýlan satylmagyna garaşsaňyz, has köp peýda görersiňiz. Bu zatlar peýda görmek üçin edem doktaý. Bakym şu ýerde jaý gurulyp başlamaly. Siziň üçin diýen ýok gerek. Elbetde, men üçin de tapaw diýok. Siziň aýdyňyz bolsun. Onu näme şertnama aglaşa eli? Bugün mu bolmasa isimiz Utoran ýaly bolup dur. Ýöne ýen etmeli isimiz bar ýaly. Etmeli işim var diýmekde biraz nefsin täsiri var. Biz diýlene diýenler. Ettiriljek işler var diýmek gerek Salih. Ansan kemçiliksiz bolmaýa. Unutmak hemde büdüremegem adam üçin derur zatlan biri. Büdüremedik at, yıkılmadık yigit bolmaz. Esasat gaýtadan ayaga galmagy başarmak gerek. Küçücük janer näýeli orka? Hiç kim ýazgytdan gaçyp gutulyp bilmez. Bir salym giyjä da galmaz, ýa öňe de geçmez. Giräýinmi? Gelin menem goşumy topnap atyrdım. O näme üçin? Nire? Biz bir işgär. Bugün bärde bolsak erter kim bilýän ýerde bolardy. Bizi nire iwerteler şo ýere gidäýmeli. Şeýlemi? Men bu sesede başga bir iş teklip etjekdim. Size başga bir kärdeşim talgy bereýin. Siziň näme iş teklip etjeňizi bilemok, ýöne ol siziň üçin elinden gelen neder? Bolup biler. Kimkä o kärdeşiňiz? Men siziň arkaňyzdan kärim dowam edip bilmedim. Şoň üçin bir ýoluny tapyp, size sag bolsun aýdyp bolmagyny gadyp ýördüm. Siz onsuz hem çağam halat etmek üçin bize sawursyny aýtdyňyz. Ýöne teklibimi kabul etseňiz, meni biçak begendirdiňiz bolardy. Teklibiňiz kabul edýän Hülya hanym. Hülya, ýetişe göre. Oy näme bol Ayhan? Janera bir zada boldy, häzir şu Näme? ýere getirdiler. Ayhan. Caner. Caner balam. Mundan bir näçe ýylyň maňa ömrümdäki iň ul derdi 2,5 ýaşyna çağan berjekdigini aýtsalar, ananyň asla ölsem bermezdim. Ýöne bugün şunça ýyl öwrenen zatlamy bir gyrada goýup,
Şunu arkayın aydıp bilerin. Maňa iň oğum oğlum keçecik Caner bolly. Inden weýle keçecik Caner aramyzda ýok. Ol halk dilini aýtsak aradan çykdy. Ýöne keçecik Caner şeýle gowy zatlara sebäp bolly. Ol bize yitirip ýatdan çykaran gymmatlyklarymy ýatlatdy. Wujdanymyzyň sesini işitmäge kömek etdi. Anha şeýle guramaň açylmagyna da sebäp boldy. Gowy zatlara sebäp bolmak şol işi eden ýaly bolýandyr. Şoň üçinem ol hemise biziň bilen ýaşar. Sağ olun, köp sağ olun. Bilen daha köp sağ olun. Bize katı boýsandyrdyňyz. Aydan zatlanmaň hiç birini ýöne gurrun ortany niye aýtmadym. Şo wagt çağany enjamdan aýyrmadygymyz gowulaýdyr. Geçiren kıyın günlerimizde bizeden ähli kömekliňiz üçin köp sağ bolsun aýdýar. Bilen daha köp sağ olun. Çağamy elden aldyranam bolsam, oňa derek gaty möhüm zatlara düşündim. Bu ýola özümüňem, çağamyňam jany pida bolsun. Bir kiçijik çağa. Onda da görenlerin kemisdiýen ejize çağına Allahyň eden zatlaryny göreň atagsyr. Allah latiftir salih. Allah işlerini şeylik kimsiz inçeden inçe gasap edýär. Bize bolsa diňe hayran galaymak galýa. Ähli bolan zatlara asliýetinde Hulya hanymyň gowy adam bolmagynyň hormatyna boldy şeýledem. Doğruluk Allah'dan gelen ışıktır. Işığa uyanmak için bolsa hareket gerek. Kimse ulu Taala sebäpli uyansa, kimse kiçijik işaret bilen uyanýar. Kimse için bolsa äpet, apy tupan. Netijesi canlanışdyr. Täzeleniş bolan apy tupan gerek bolýar. Hawa. Bu meseleň netijesi taýdan şeýle boldy. Bu eden hyzmatynyň ullugyny öwrederdiňe. Allah'ın sahavatı has ulur salih. İnşallah Hulya iki dünyada da şu sahavattan peydalansınlar. Amin taqdir. Amin.